Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lekel hamdu kema yenbagi li celali vechike ve li azimi sultanike. Elhamdülillahi adada halqih ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttaqin seyyidil murselin tacil enbiya şefi'il muznibin senedina Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yehtacul hazirune ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. Ilahi ente maksuduna ve rizake matlubuna fe'atina kullana mehabbeteke ve ma'rifeteke. Yaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ibadatlaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edipde, Hudaý Taala diniňizi, dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Amanlyk, emniýet ýöräp, iman abraý ýöräp, mähebbet, agzybirlik, süýjülik ýöräp, halal yrsgal ýöräp, Ekerançylyk, ýer-ýurtlaň berekedi, rahmat ýagyllar Allahy Züljelal iberýä, Hudaý Taala soňun bersin. Magtymguly işan aýdýar, Edebiň ýagşysy ulyny syla, ulyny käýitmek kiçä ýaraşmaz. Edebiň ýagşysy ulyny syla, ulyny käýitmek kiçä ýaraşmaz. Jamiýi beşeriýete, ynsanyýet, ynsanyň ýaşaýşyna Nebiýi Ekrem Muhammet Mustafa aleýhissalatu wessalamyň Ulakan sowgat edip, Allahy Züljelal pygambaryň üstünden biz ynsanlara beren zady ak edepdir. Edebiň-de bir gysgarak manasy özüňden kiçige rehimli bolmak, özüňden ulyga hormat goýmak. Özüňden kiçige rehimli bolmak. Özüňden ulyga hormat goýmak. Bu gijede enemiz Hawa türkmen Hawa ene diýýär. Adam atamyzyň zenanasy. Beni Adam, Adam oglunyň öwladyň ki bizleriň hemmämiziň enesiniň halk bolşy. Atamyz Hezreti Adam Atamyz Hezreti Adam ala nebina we aleyhissalatu vesselam şonuň zenanasynyň ýaradylyşy. Ohm şonuň üstünde hormatly bolmak, rehimli bolmak bir gysgaja mana ders edip Hususan erk adamlaň bir bilmeli zady zenanalarynyň barasynda, şon enemiz Hawa ene halk bolýa, bir erkek şo barada bilmeli zady. Bir öýlenjek oglan, bir öýlenen oglan zenanasy barada bilmeli zadyny gysga Allah köklediginden inşallah hyzmatyňyza ýetireris. Bir deslapda bir ylmyňyz artar ýaly Bir dinimizde, islamiyetde. Beýik ulamalaň arasynda hormat-yhtyram bardygy, ulamalaň arasynda, ýaşululaň arasynda, ene-ata ogul-gyzyň arasynda, metjit jemagatyň arasynda, Är-heleýiň arasynda bir giňlikden deslap bir mysal aýdaýyn, inşallah yzyndan är-heleýiň arasyndaky gürrüňe gireýin. Bi diýen aýdýan, bi deslapky aýtjak bir Ymam Agzam Ebu Henife barada bir gürrüň aýtjak, dogur är-heleýe rebti ýok gürrüň. Ýöne giňlikden islamyýetde yhtyram, hormat, edep bir manalyk, o hem girer är-heleýiň gürrüňine. Köne ulamalaň ruhunyň şatlygy üçin bir ylym bolsun. Eý mu'min musulman türkmen doganlar! Biziň mezhep başymyz Imam Agzam Ebu Hanife razyýallahu taala anh. Ähli sünnet wel jemaatyň dört mezhep başynyň deslapkysy. Pygamberymyzdan 70 ýyl soňra dünýä gelipdir. Gysgaça aýdaýyn, Ymam Agzamdan 15 ýyl soňra, ýagny 15 ýaşyndaka Ymam Agzamdan 15 ýaş kiçi Ymam Mälik dünýä gelýär. Maliki mezhebiň başy. Ymam Agzamdan 15 ýaş kiçimiş. Beýik dag ýaly alymyş Ymam Mälik-de. Muny Ymam Agzam Ebu Hanife aýdýar, mezhep başymyz aýdýar. Inşallah işde açyklaryn. Ymam Mälike sataşdym, dag ýaly ylymyş diýýär. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam haja gidende Medine-i Münewwerede Ymam Mälik bilen oturyşýanmyş. Ýassydan soň oturyşýanmyş, ertir azan çekilende namaza turýanmyşlar. Turýanmyşlar diýýänim oturyşyklaryndan-ha. Şu gürrüň edip, meseleleri orta oklap, haky ýüze çykarýançalar daň atýanmyşdyk, ertir azan çekilýänmiş, namaza durýanmyşlar. Ymam Agzamyň-da bir eden işi bar, 40 şägirdi bilen 40 şägirdi bilen ulukan bir giň mesjidiň içinde deslap özi oty, bir tarapynda uly şägirdi Ebu Ýusuf, bir gapdalynda, ýakynjak gapdalynda Ymam Muhammet iki şägirdi. Soňram 40 şägirdini oturdyp, soňram-da şirket azat, tamany şijirek her kim gelibermeli. Meseleleri halal-haram meseläni orta oklaýanmyşdyk ussat Ebu Hanife. Ohem her şägirdin nazaryny aýtýanmyşdyk Kurany Kerimden Pygambaryň sözünden jogabyny çykaryp. Ohem ussat Ebu Hanife bir meseläni ýagşy keş berjek bolup ýerli-ýerden sorag-jogap edip şägirtlerini ýene-de galmagala ýerli-ýerden jogap oklaşmana Wadar etýänmişdik. Ýene-de meseläni uzaklaşýan. Käde bir meseläň jogaby bir hepdä çekýänmiş. Güne öýleden soňram oturyşýanmişdik-le, tä ýassa çeli. Ýa gijäň bir mahalyna çeli, namaz wagtdan başga. Oňam Ymam Agzam Ymam Mälike sataşypdyr. Iki zat barada bähs edenlerini hyzmatyňyza ýetirjek. Ylmyňyz artsyn din barada. Ymam Mälik aýdypdyr Ebu Hanife ymamga. Men eşitýän diýipdir, sen oturyşygyňda jedid meseleler çykarýaň diýip. Meger dinimizde jedid mesele çykarmak barmy diýipdir. Pakat bolan wakyelere jogap bermeli diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Ymam Agzam Ebu Hanifä gaýdypdyr, meň ygtyrazym bar saňa diýipdir. Seniň şägirtleň menen oturyp, hamana, palan zat palan bolsa şoň jogaby näme diýýän şekilli sen diýipdir. Bolmadyk zady näme etjek orta oklap diýipdir. Mezhep başymyz Ymam Agzam aýdypdyr. Eý Mälik diýipdir, sen Medine-i Münewwerede otyň diýipdir. Medine-i Münewwerede-de fakat hajy wagt adamla gelýär diýipdir. Musulmanlygyňda Darul Hilafet Hezreti Alydan bäri Arak boldy diýipdir. Kufe Bagdat. Dünýe boýunça her kim musulman bolsa Bagdada gelýär diýipdir. Tamam täze soraglar gelýär diýipdir. Tamam täze soraglar çykýar diýipdir. Bir azajyk ýylyň içinde Bagdatda 2 million adam barmyş. Sen biziň şäherlerimizi, biziň ýurtlarymyzy Medine-i Münewwerä deňeme diýipdir. Sen-de meň ýerimde Bagdatda, Kufede oturan bolsaň, jedit meseleler çykarardyň, milletiň derdini görerdiň diýipdir. Palan zat palan bolsa näjüre bolarkam? Palan ýerik, palan jürek meseleler bolsa näjüre bolarkam? Palan tüýsli mamla näjüre bolarkam diýip, sen-de çykarardyň meseleleri diýipdir. Medine-i Münewwere şodur şuna du diýipdir, öňki ne köpelýär, ne azalýar diýipdir. Bu tak fakat hajy wagt zyýarat etýärler, gitýärler diýipdir. Imam Mälik muňa zat diýmändir. Oham Imam Ebu Hanife ýene senden bir aýtjak zadym bar diýipdir Imam Mälike. Ýene aýdýan jemaat bu barlarda-da ylmyňyz artar ýaly aýtýan. Bu derkülli şu günki gürrüňi now rebitli. Imam Mälikiň bir nazary barmyşdyk, bir pikri, bir usuly barmyşdyk. Bir meseläň jogabyny bilmese, Medineli adamlardan soraň diýenmiş. Medinelilerden soraberiň diýenmiş. Medineliler näme diýse, asyl hak jogap şodur diýenmiş. Imam Agzam Ebu Hanife aýdypdyr, Eý, Imam Mälik, muny etme diýipdir. Bilýän diýipdir, sen Medine Resulullaň şäheri diýip aýtýaň diýipdir. Meger sahabalaň içinde iň alym Muaz ibn Jebellämi diýipdir, ony pygamberimiz ony Ýemene iberdi diýipdir. Ylym gapsynyň, ylym şäheriniň gapsy Hezreti Aly dädimi diýipdir. Ol Kufä geçdi diýipdir, Darul Halafeti diýipdir. Abu Derda alym dämi diýipdir, ol Şamda gezýär diýip, gezdi diýipdir. Hazreti Abu Ubeýde çuňňur alym sahabe dämi Mesre gitdi diýipdir. Gözde diýipdir, başga ýurtdaky sahabalaryň şägirtlerine-de hormat goý, ylymlaryna diýipdir. Olardan-da nazar sora diýipdir. Ol medinelilerden soralýan, ol Pygambaryň öz zamanynda ýa Ebu Bekr Sytdyk, Ömer Farugyň zamanynda bolmaly diýipdir. Emma soňralarda Pygambaryň uly sahabalary dünýäk ýaýrady diýipdir. Olaň şägirtlerinden habar almaly diýipdir. Imam Mälik muňa-da zat diýmändir. Ýagny jogap haky gulak asypdyr. Indi bu gürrüň galdy. Bir ýyl Halyfeýi Muslimin haja barypdyr. Imam Mälike sataşypdyr. Haj edipdir, Imam Mälike sataşypdyr. Imam Mälikde Muwatta diýip bir kitap ýazypdyr, ýaňky Mäliki mezhebiň başy. Muny ýaňky Halyfeýi Muslimin, musulmanlaryň başy görüpdir. Heý, gowy kitap. Eý, Ymam Mälik diýipdir. Şuny altynyň suwuna ýazdyrjak diýipdir. Tala bilen şu kitabyňy. Özüni Käbeden gysdyryp goýjak diýipdir. Dünýe musulmanlar fakat şuňa amal etsin diýipdir. Ymam Mälik näme diýipdir? Indi öz kefi ýörüjek, dünýede hamana fakat şoň kefi ýörümeli indi. Ýok diýipdir, beýleki ulamalaň-da nazarynyň hormaty bar diýipdir. Ol Ebu Hanifä sataşanyny kabul edip, şony kabul edip, şony kabul edip-de, indi şony patyşah täwil beripdir. Beýleki ulamalaň-da nazarynyň hormaty bar diýipdir. Meň kefim ýörümeli diýsem, muny ýüregim etmeýär diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Patyşa aýdypdyr, Muwattany seň ýazan kitabyňy tala bilen ýazdyryp, Käbeden gysdyryp goýjak diýipdir. We destur berjek, emr etjek diýipdir. Dünýe musulmanlar fakat şuňa amal etsin diýip. Ýok diýipdir. Beýleki ulamalaň-da nazarynyň hormaty bar diýipdir. Meň kefim ýörimeli diýip başarmaryn diýipdir. Etme muny, men razy däl diýipdir. We etdirmändir. Ýaly hormat. Ol Ymam Agzama sataşansoň kefini täwil alypdyr. Mezhep başymyz Ebu Hanife bilen oturyşansoň hakyl, din, mana kefini dogry aýtýaň edipdir. Muňa diýäle adam adamyň kefini gulak asmak, biri-biriniň nazaryna hormat goýmak, edepli bolmak, yhtyramly bolmak. Tä gel är-heleýiň gürrüňinden çürim. Bu bir dünýe boýunça bir musulman islamyýetdäki gürrüň boldy. Emma är-heleýiň arasyndaky gürrüňe. Eý jemaatlar! Kurany Kerim gudrat kelam, Allahy Züljelal aýdýar. We lehunne. mislullezî aleýhinne bil ma'ruf. We lehunne mislullezî aleýhinne bil ma'ruf. Äriň boýun, heleýiň boýnunda näme hak ba bolsa, äriň-de boýnunda hak ba diýipdir. Heleýiň boýnunda näme hak ba bolsa, äriň-de boýnunda hak ba diýipdir. Äriň-de boýnunda wezipe bar, heleýiň-de boýnunda wezipe bar. Il-günüň içinde ýaşaýyşda fakat äri wezipeli ýaly etmek dogry däldir. Il-günüň içinde fakat heleýi wezipeli edip-de, meselen ahunlardan, ulamalardan eşidýäs-dä biz, zenanaň wezipesi äriň göwnüni tapmak diýip. Äriň-de wezipesi bar-da. Şuny aýtjak bolýan. Biz mydam eşidýäs-de, zenanaň wezipesi adamsyna hormat goýmak, äriň-de wezipesi rähimli bolmak. Hamana bir erk adam bar-da, siz giň musulmançylyk akyly bilen aýdyň. Bir erk adam öýde işe gitmeýär, gitmeýänligi iş tapmansoň dä, bizar güni bar. Näme diýip, zenanasy işläp pul çykarýar-da. Zenanasy haýýaty ýetýär öýde. Ýa zenanasy kargeri ýetýär. Zähmet çekip pul çykarýar. Bir erkek-de görýär zenanasy işläp du, zenanasy zähmet çekýär. Öýde mydam ýatyr işe-de gitmeýär. Zenanasynyň puluny alýar. Gyssap bilýär-da, erkek-de. Zor etýär. Israf etýär. Harç etýär. Ohamda bir ahun, maňa meňzeş ahun-da wagyz berýär-da. Ýa şu minberde, ýa her ýerde bolsun. Zenanaň wezipesi äriň hormatyny saklamak diýip. Eşidýäňmi diýýär, äriňe hormat goýmak wezipäňdir diýýär. Hany äriň wezipesi onda? Hany Kurany Kerimde ýaňy aýtmadymy, äriň-de wezipesi bar, zenanaň-da wezipesi bar diýip. Meger Kurany Kerimde we bima anfaku diýmeýärmi? Ýagny, äriň wezipesi ýortmak, çöregiň yzynda diýmeýärmi? Zenanasyny işledip du. Zenanasynyň puluny alyp harç edip du. Indi iş tapmaýan-da bolsa teşekkür etmeli-la, iki-üç hepde mundan ozal geçdi. Taňryýalkasyn aýtmaly-la, ýok, ýene-de zulum kepleýär, ýa bagyşlaň, foş kepleýär. Agzyna gelenini aýtýar-da, näme heleýiň wezipesi diýýär. Günäkärçilikdir, ýok, zalymçylykdyr. Allaň ýanynda ýakasy tutular. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, ýaňka Kurandan, Emma Nebi Ekremiň sözüni gözläň, Ala we inne lekum ala nisaikum hakkan. Eý ummatym diýipdir. Zenanalaryňyzdan çürim hakyňyz bardyr diýipdir. We linisaikum aleýkum hakka. Rawahu Tirmizi we Nisai. Zenanalaryň-da siziň boýnuňyzda haky bar diýipdir. Siziň zenanalaryň boýnunda hakyňyz bar. Emma siziň-de boýnuňyzda hak bar zenanalardan çürim diýipdir. Indi ýaňky gürrüň-da. Öýde mydam du, zenanasynyň işledip puluny iýip du, zähmetçin zenanasynyň zähmetiniň çöregini iýip du, onda israf edip du. Ýene aýdýa, sen haýsy ahundan sorasaň soraga diýýä. Soramaly zatmy bu meger? Hi zalymlygyňda soramak jaýy barmy? Haýsy ahundan sorasaň soraga diýen bolýa. Adam utanmaly bir kefe. Erkek ad üstünde utanmaly bir kefe. Taňry ýalkasyny aýtmaly, süýji kefini aýtmaly. Ýa meselen, uly milletiň bir soragy da, meselen, äriň wezipesi näme diýip. Zenanasyny halkyň ýanynda kiçeltmesizlik uly wezipesiniň biri. Halkyň ýanynda her kim bar bolsun, hatda oglan uşagy-da bolasyn. Zenanasyny oglan uşagynyň ýanynda ol hemsaýa, ol halk, ol ene-atasy, o beýlekile dursun, olaň ýanynda utandyrmana ejazasy ýok. Hakynyň biri şi. Ýüzüne urmasyzlyk. La tahjuru illa fil beýt. Fakat öýüniň içinde terbiýesini bermek, daşarda utandyrmasyzlyk. Muhammet pygamberiň agzyndan çykan kepşi. Aleýhissalatu wesselam. Oham şo direk halal çörekli gowy erkek, gowy erkek bolsa, şolardan çürim Nebi Ekrem aleýhissalam göreýli zenanalaryna näme aýtýar. Kale sallallahu aleýhi we sellem, Gözümiziň nury Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdýar, El mer'atu saliha, gowy heleýiň üç gylygyny aýdaýyn diýipdir. Iza nazara ileýha serrathu, we iza amaraha ata'athu, we iza gaba anha hafizathu. Rawahul Imam Abu Dawud we gaýruh. Indi erkek ýaňky tüýsli boldy-da, gowy boldy. Zenanaň üç wezipesini aýdaýyn. Gowy zenana, jenneti zenanalar şular diýipdir. Äri şony görende narahatysy ýadyndan çyksa, güler ýüz bilen adamsyny täbil alsa, iş buýranda ýaltanmasa, bolýa diýse, Äri öýünde ýokka, işe gidende, mesjidine gidende, edarasyna gidende, başga ýurda gidende her ýerde bolsun, äri baýanak bolup, äriniň öýüne, äriniň malyna, äriniň namysyna hormat goýýar. Ine şu. Äri ýokka, äri baý ýaly yhtyram goýýar. Gowy zenanaň gylygy şu diýipdir. Indi biz ene gowy zenanaň ahlagyny eşitdik dämi? Emma erkegiň-de gowy bolmak ahlagyny öwünçäk aýdylmak wezipe-de. Adamsy işleýän bolsa ýa işiň yzynda gezýän bolsa, jany bilen iş tapjak bolup gezip beren bolsa, bija öýden gijä galman öýüne gelýän bolsa, Saçagyň başynda gülüp oturýan bolsa, zenanaň uly wezipesidir adamsyna hormat goýmak. Ine ýaňky gürrüňle. Zena erkek öýe gelende taňryýalkasyn menen täbil almak, iki dünýäň abat bolsun menen täbil almak, barýaka sag-aman gel bilen ýola salmak. Öýde baý ýaly bolupda, öýüniň hormatyny saklamak, iş buýranda Bolýa erkegim diýip-de ýortmak tüýs jenneti zenanalaň ahlagyda. Ine, ýene aýdýan, erkegiň-de wezipeleri bardyr ýaňy aýdyldy. Ýöne bärki gürrüň eş dakana fakat bir tarapyny aýtmak, ol dinimizde ol gürrüň ýok. Meselen, bir ogul-gyzyň wezipesi ene-atasyna hormat goýmak-da, emma ene-ataň-da wezipeleri meger ýokmy? O-da şo jürek-dä. Indi geleýliň enemiz Hawa ene, selamullahi aleýha, onuň gysgaja halk bolşy. Atamyz Hezreti Adam, ala nebina we aleýhissalatu wessalam, Suw bilen guma garylyp, palçyk bolup, soňram suw guryp, oňam jan inderilýär. Ruh bilen jan bile berilýär. Bir gysgaja hezreti atamyz Adamyň halk bolşy. Allame Esami Semtun Nujum diýen kitabynda we beýleki taryh kitaplarda aýdýar. Innallaha taala alqa ala Adam ala nebina we aleyhissalatu vesselam en-nevme. Fe ahaza minhu zilan minel eýser we halaka taala minhu Havva. We urahu fi menamihi bi kudratihi keyfe halakaha we hiye evvelu ru'yetin ra'aha Adam ala nebina we aleyhissalatu vesselam. Atamyz hezreti Adam Allahy Züljelal atamyz hezreti Adama ukyny oklapdyr. Ýagny atamyz hezreti Adam ýatyp galypdyr. Uklapdyr. We ukudaka Allahy Züljelal emr edipdir. Şony oýandyrmany jarrahy edip garnyny ýaryp, Kalp tarapyndan, ýürek tarapyndan kiçijik gafyrgasyny çykarmaly daşaryk diýipdir. Şu kiçijik gafyrgasyndan, şu gafyrgaň töweregindäki ýagyndan, damaryndan, etinden we şoň süňkünden alyp-da maddasy Köki şondan bolmaly diýip, şondan çykaryp, meselem, biziň halk bolşumyz suwdan-da, spermden. Suwdan halk bolýas we tä indi ynsan bolupdyrys. How enäň-de maddasyny atamyz hezreti Adamyň sol gafyrgasynyň kiçi gafyrgaň süňkünden, etinden, damaryndan, ýagyndan How enäni roşt etdirilipdir. Oňam şo hezreti Adamyň gafyrgasyny ýene öňki ýerine leýimlenip, ýene jarrahy edip, tikilip, ýene öňki ýaly tikip goýupdyrlar. We şo hezreti Adam awwelin diş görüpdir. Owalky hezreti atamyz Adamyň diş görşi. Dişinde Garny ýarylyp, gafyrgasyndan hewene halk bolýa. Diş görüp özi heýran galypdyr. Oýanypdyr. Indi ýaňky bolan zady Hudaý Taala muňa teýýarlyk berer ýaly deslap dişinde-de kök ösüpdir-da. Meselem, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselame pygamberlik berilmäkä deslap dişinde kök özülýär-de, pygamberlik beriljegini. Soňram huşda kök özülýär. Atamyz hezreti Adam-da Şol gafyrgasyndan alynypdyr. Emme dişinde-de Hudaý kökezipdir şijire zatly bolýanlygyny. Oýanypdyr. Fe-iza inde ra'sihi imra'atun jalisa eşbeha halkin bih. Görse, bir owadan zenana gapdalynda oty. Fekal Allahu azze we celle, Hazihi misluke. We min jinsike we hiýe zewjetuke fe enise biha. Allah Züljelal aýdypdyr, Şide süňk, et, gan özüň ýaly bir mahluk diýipdir. We feriştelere emr edipdir, zenanalygyny düşündiriň diýip, we seniň jynsyňdan we seň höwürdeşiň şu diýipdir. We seň höwürdeşiň diýipdir. Ine, Enemiz Höwene etden halk boldy diýilýärler şi. Atamyz Hezreti Adam gumdan halk boldy, Höwene etden halk boldy diýen gafyrgaň gafyrgaň etinden-de. O-da Hezreti Adam atamyzyň gafyrgasyndan. Tä zenana adamsyndan çüri mähebbeti bolup durar ýaly. Bir topar taryhlarda aýdýar. Adam ata Hewenäni görende, Meniň süňkümden, meniň etimden, damarymdan sen diýip aýdypdyr. Mähebbeti wesl bolar ýaly. Eý, sowat zamanynda ýaşaýan zenana! Eý, akyl zamanynda, bilim zamanynda ýaşaýan erk adam! Mähebbet wesl bolar ýaly, edep-yhtyram ýörär ýaly, zorba-zor biri-birinden tekepbirlik edip açylyşmaz ýaly, zorba-zor ah kafyrlaň beren zulmy ahym bi. Kafyrlaň dünýäni azaşdyran zady ahym. Näme ol? Heleý-de biz ýaly adam diýip-de gulak asyň. Hede heleý erkek zenana parhy ýok diýip. Erkek zenana parhy bardygy belli dälmi näme? Zenana göwreli bolýar, zenana çaga emdirýär. Erkek zenana parh eder-dä. Erkek zenana parhy ýok diýýän kefi, diňläň, bir erkekleň pikirine guýdular. Bir zenanalaň pikirlerine guýdular. Diňläň. Oňam dünýäk bir zerer berdi. Ynsanyň ýaşaýşyna bahakyl zerer berdi. Näjere? Hamana filmleri gözleýän, ýa hamana biriniň ylmy sowady känmişdik, kafyrlyň kesini kän gulak asýa, kitaplaryny kän okyýa, erkek zenana ikisi bir diýip okyýada, oham hamana izdiwaç etýä, är-heleý bolýa, oham erkegini özi ýaly görýä, şuňa men hormat goýmalydyryn diýip ýadyna salmaýada. We o erkek-de şeýle. Behişdi zenanadyr. Atamyz hezreti Adamyň gapyrgasyndan halk bolan, indi-de Hudaýyň ady tutulyp akt edildi, är-heleý bolundy, men şuňa rähim etmek, men şuňa rähm etmek wezipemdir diýmeli-la. Näme diýip men muňa rähm edeýin diýýär. Äri-ha, näme, bu-da bir adam, men-de bir adam diýýär. Heleý bilen erkek parhy ýok diýýär. Muň-da gursagyndan rähm aýryldy-da. Gadymdan ýaşaýan, arassa ýaşaýan, ylymdan habary ýok, emme musulmançylykda zenanasyna rähm edipdir. Ärine hormat goýupdyr. Elipbiý ýazyp bilenak, 90 ýaşa çenli edep hormat bilen ýaşap ulalypdyrlar. Galmagallary bardyr ýaşaýşynda. Emme biri-birine ol ýüreginden zenanasyna rähimli bolup, o-da ýüreginden adamsyna hormat goýup geçipdir. Tä bi ýaňky kafyrlaň bir beren bir zalym bolup beren pikirleri barda erkek-heleýiň parhy ýok diýip. Eý jemagat bir sada mysal aýdýyn ýaş oglanlar. Köplerçe. Kafyrlaň özüniň bir kanuny bar, kafyrlaň ha. Meselen bir zenana haryç, haryç ez keşwer, başga ýurtda okyjak bolsa, äriniň ymzasy gerek. Kafyrlaň arasyndaky kanunyň biri şi. Zenana haryç ýurda, başga ýurda gidip okyjak bolsa, äriniň ymzasy gerek. Hop, emma indi bir musulman zenana şol kafirligiň kefine allanyp dur-da, erkek heleý näme parhy bar diýip. Ärine aýdýar, eger ymza etmeseň men senden aýryşjak diýýär. Kafirligiň arasynda kanun bar, ymza alyp gitmeli ärinden. Bir musulman ony kabul etmejek bolup otyr, şo kefe allanýar-da. Hany nikahyň hormaty? Hany akdyň yhtyramy? Hany nikahyň hormaty? Bu bir oglana belli zat kibi. Aý eslamda falan diýip agzyny dolduryp dur. Hem seň öz edebiň. Hem hormatyň. Hem haklyň. Owadan keplän bolup, aý eslamyň beren zererinden diýip, ärinden ejaz almak indi zerermi? Ýa zenanasyna rähimli bolmak indi zerermi? Din, islamyýetiň aýdýan zady. Eýämiz Allahy Züljelal aýdýar, är zenanasyna rähimli bolsun diýýär. Ýaňy açyk-açyk aýdyldy. Zenanasyna, adamsyna hormat goýsun diýýär. Şuň niresiniň gürrüňi zererli ýa beýleki bolupdyr? Bir musulmanyň ahlagyny görüp, dinine zerer bermesin. Bir adamyň ahlagyny görüp, biiman dünýeden geçagamasyn. Bir kafyryň, bir nejis adamyň kefini gulak asyp, nury imandan syfyrlyp, gabryna gaşyn gidagamasyn. Bir garaňkylykda ýaşaýan suwuny içjek bolanda, Bismillah. Bismillah diýmeýän adamyň kefini gulak asyp-da, kafir bolup dünýeden geçagamasyn. Allanyň huzurynda boýur-boýur gözüniň ýaşy tökünip, gan aglanyň haýry bolmaz ha soňra. Ene-atasy musulman bolupda, ene-atasy Allahu Ekber diýipde, Bismillah diýipde, Elhamdülillah diýip geçenligi muňa haýyrsyz bolupdy, bir kafir geçamasyn bu ogul. Ýa zereň syrap, ýa okuwly syrap, ýa owadan syrap, ýa bir topar adamyň kefine gulak asyp, o-da bir nejis adamyň kefi. Bir topar kafir adamlaryň ýaşaýşynyň daşyny gözläp, gözle bulaň zendigisini gözle diýip, içiniň garaňkydygy, nursyzdygy, dähretsiz, gusulsyz, terbiýesiz, namazsyz, ruh, nur öýünde ýokdugyny görmäni daşyndan görüpde biiman dünýeden geçägamasyn. Bi Bismillähiň, bi Allahu Ekberiň, bi dähretiň, bi gusluň, bi ärine hormat, Bi zenanaga rehim, şodur şu nurdur. Şodur şu Eýämiz Allahdan rahmatdyr. Eý musulmanlar! Oglanjyklara, gyzlara terbiýet ber. Elinden tutup medersä iberipdi. Elinden tutup danışga iberipdi. Alyň hak açsyn, bar Alla ýaryň diýipdi. Öwrülip öýe gelýänçä kafir bolup gele gamasyn ogul gyzymyz. Gaýta aýdaýyn. Öýden haý men sowatly etjek, okuwly etjek diýip ýola salyp, musulman edip öýden çykaryp, öýe gelýänçä kafir bolup gelagamasyn öýümize. Ýok, kafir bolup gabryna giragamasyn. Garaňky bolup ebedi ýaşaýşy kyýamatyny ýakagamasyn. Iman gürrüňi, nur gürrüňi, gysgaja gürrüň. Äriň wezipesi rähimli bolmak. Muny aýdaýyn, Kurany Kerimden aýt. We lehunne. Kuran äwwel zenanaň hakyny aýdypdyr. Haky diýýän wezipesi dä-ha. Haky, algysyny aýdypdyr. We lehunne. Äwwel zenanaň hakyny aýdypdyr. Ýagny äriň wezipesini aýdypdyr. We lehunne mislullezî aleýhinne. Äwwel äriň wezipesini aýdypdyr. Soňram zenanaň wezipesini aýdypdyr. Äwwel heleýiň hakyny aýdypdyr. Heleý ejizdir, hakyny beriň diýdigi-de, we lehunne, heleýiň hakyny ýerine ýetiriň diýdigi. Zulum edip goýama diýdigi. Birehim bolama diýdigi. Daşarda milletiň ýanynda utandyrama diýdigi. Ýene-de yzyndan aýtýar, mislullezî aleýhinne. Ýöne zenanalaň-da boýnunda wezipe bar diýýär Hudaý Taala. Ine Kuran işi. Hiç kim keplemäge jaýy ýok. Ine Kuran Allaň kelamy işi. Her kim arapça düşünýän bolsa şoňa düşünýär. Ýene aýdaýyn, we lehunne. Äwwel äriň wezipesini aýtýar Hudaý Taala. Heleýiň hakyny aýtýar. Soňra heleýiň wezipesini aýtýar, äriň hakyny aýtýar. We lehunne heleýiň haky diýdigi. Mislullezi aleýhinne soňram äriňkini aýtýar. Ine Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman sözünden bir söz aýdyp bereýin. Ýene-de bir alty-ýedi dagyga gowy wagtymyz bar. Ine mundan beýläk tagryben iki-üç meseleler bar, erkek adamlaň gowy bilmeli zady. Kalen Nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Innel mer'at hulikat min zila we inneke in turid ikamete zila teksiruha fedariha ta'iş biha Hadisun sahih rawahu Ibn Habban we gaýru. Nebi Ekrem aleyhisselamyň sözi. Muhammed Resulullahyň sözi aleyhissalatu vesselam. Erkeklere aýdypdyr. Ey erkek adamlar, bize aýdypdyr. Eý erk adamlar, bize aýdypdyr. Biz muny heleýimize aýtmaly gürrüň däl. Görýäňmi, heleýleşijiredir-ha diýip, ýok, saňa maňa aýtýar Nebiýi Ekrem. Eý erk adamlar diýýär, hany näme diýýär? Zenana sol gafyrgadan ýaradyldy diýýär. Bes sen erkek. Şony men dogrulajak. Hiç keplemesin. Hiç zat diýmesin. Hiç ezafe zat diýmesin diýip, ony erkek ýaly dogruja etjek bolsaň, onda döwüler diýipdir. Fedariha taiş biha. Ownuk-döwnük kepini eşitmänşik bol, oňuşyp ýaşajak bol diýipdir. Ine Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam jami-i beşeriýete öwreden terbiýesi şi. Öýlenjek oglanla, Pygambarymyz aýdan ki, fahaşa. Ene-atalara öwretsin ogullaryna öýlenmäkä. Filmleri gözläpde, diňläň, filmleri gözleýä, hamany bir erkek bir gyz gowy görýänmiş diýip, oham erkek ýaňky zenanasyny erkek dosy ýaly görjek bolýa. Ulakan hakyllar-ha bu gürrüň. Zenanasyny erkek dosty ýaly görjek bolýa. Pygamberimiz aýdypdyr, Gowy gör diýipdir. Ýöne gafyrgadan halk bolandyr diýipdir. Bir wagt narahat gürrüň eşitseň, zindigiden ýadap öýäp bir çykyp gidip ýörme diýipdir. Gafyrgadan ýaradyldy diýipdir. Fedariha taiş biha. Eşitmän işik bol diýipdir. Oňuşda ýaşa diýipdir. Ozal gafyrgadan ýaradyldy diýipdir. Owadanrak mysal aýdaýyn, ah, Hezreti Omardan diňläň. Ruwiýa anna rajulan jaa ila Omar radiyallahu ta'ala an. Ýeşku hulka zawjetihi. Fewakafa ala babi Omar. Ýantaziru huruja. Bir gün bir adam Hezreti Omaryň halyfa wagtynda Zenanasyndan zeýrenip, hezreti Omaryň öýüne gaşyn ugrapdyr. Zenanasy kän kepleýär, zol kepläp dur diýip, ýadadym, näme edeýin diýip, hezreti Omaryň öýüne gaşyn gidipdir. Oňam baryp gapysyny kakmandyr, gözleşipdir hezreti Omar çykýança. Hom gulak asyp durupdyr, görse hezreti Omaryň zenanasy, Zol kepleýän, bolmaýar ki munyň, sen näme beýtýäň diýýän bolmaly, hezreti Omaryň ähem-ühümi gelýän bolmaly, hiç zat keplemeýän bolmaly. Hom bir öz ýanyndan aýdypdyr, Weh diýipdir. Men Omara geldim, zenanamdan zeýrenjek bolup, muň öz zenanasy muňa galmagal edip dur diýipdir. Bi Emirül Müminin, bi Omar, bi haýbaty bilen muňa zat diýenak diýipdir. Aý ýoga muňa men zat aýtyp ýörmäýin diýip öwrülipdir yzyna. Oňa çenli hezreti Omar gapdan çykypdyr. Görse bir adam gapysyndan barýar. Haý dur diýipdir. Meň öýüme gelip barýana meňzeýäň diýipdir. Haý ýo diýipdir ýene. Ýo aýt diýipdir, näme gürrüň bar diýipdir. Dogrusyny aýtsam diýipdir, men-ä zenanamdan zeýrenip geldim diýipdir. Gapyňda durdum, sen çykýançam, görsem seň zenanaň saňa galmagal etip dur, sen-de kepläň ak diýipdir. Oham bu Omaryň özüniň bir muşkili bolsa, men muňa aýdanymyň peýdasy ýok diýip yzyma gaýtdym diýipdir. Onda Hezreti Omar razyýallahu taala an aýdypdyr. Meniň naharym bişirýär diýipdir. Çöregim bişirýär diýipdir. Eginbaşym ýuwýar diýipdir. Haram we günäň yzynda gezmeden-de galýan diýipdir. Näme diýip men kefini götermäýin, oň-da haky bar diýipdir. Men şonuň üçin keplämak diýipdir. Ýogsa gaty dursam kepletmesem bolýar diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Inni ihtemeltuha li hukukin laha aleýye. Inneha tabbahatun li taami, habbazatun li hubzi, gassalatun li siýabi, murdiatun li weledi. Ýeskun kalbi biha anil harami. Çöregimi bişirýär diýipdir. Naharymy bişirýär diýipdir. Egin-başymy-da ýuwýar diýipdir. Çagamy-da saklaýar diýipdir. Günäden-de galýan diýipdir. Bir kefini men götermeli bolaryn diýipdir. Oň-da haky bar. Meň diýip, meň boýnuma-da wezipe bar ki diýipdir. Men erkek diýip oňa o kefi, ony-da kepletmejek bolsam, oňa agyr düşer. Onda gapyrgany döwdügim bolar diýipdir. Döwüp bolmaýar diýipdir. Ony oňuşmaly bolýar diýipdir. Keza fil kebair lil imam Zehebi. Ine erk adamlaň bir bilmeli ýagdaýy-da. Bir teberrik, bir beýik öwliýalaň birinden bolan hekaýa geçipdir. Ony hyzmatyňyza ýetirip, oham tamam edeýin. Bir Allah üçin iki dost barmyş. Bir iki teberrik adam barmyş. Niçe ýyllar geçip dostuny göreýin diýip öýüne zyýaratyna dostunyň öýüne barypdyr. Dostunyň öýüne baryp gapyny kakypdyr. Ohm öýden zenanaň sesi gelipdir, kim bolýaň diýip. Zyýarata gelen erk adam aýdypdyr, Men palanyň, ýagny äriniň Allah üçin bir dosty diýipdir. Bamy öýde diýipdir. Onda o zenana öwre ajy kep bilen, gahar bilen, biderek kep bilen, sögme bilen odun ýygnamaga gitdi diýip, gapyň aňyrsyndan höwri biderek kepleri kän aýtýan bolmaly. Hiç zat ýok özde. Gargaýan bolmaly, biderek kepler kepleýän bolmaly. Ohm bu gowy adam wä diýipdir. Bir dostumyň zenanasy beýle bir yzagoý adammyş diýipdir. Beýräkde gözleşip oturypdyr, dostunyň gelmegini, odun ýygnamana gitdi diýipdir. Gözleşipdir, görse beýlen dosty gelýänmiş, arslanyň üstüne odun ýükläp, şiriň üstüne odun ýükläp gelýänmiş. Esselamu aleýkum, we aleýkum esselam. Dosty bilen görüşip, oduny ýere düşürişip, gelewer diýip öýe giripdir. Tagam goýlupdyr öýde, zenanasy ýene gygyryp duran bolmaly. Ajy kep, yzaly kep, günä kep. Oduna at dakan bolup, ogrynça myhmany utandyryp, eý biderek kepler aýdýan bolmaly. Yhtyramsyz, terbiýesiz, bihormat zenanamyş-da. Oham bi dosty ýüreginden narahatmyş, Ah, meň dostumyň zenanasy bijir yzagoýmyş diýip, hoşlaşyp çykyp gidipdir. Soňralar birniçe ýyl soňram ýene dostunyň salamyna gelipdir. Gapyny kakypdyr. Bir edep bilen, hormat bilen zenana jogap beripdir. Kim bolýaň diýip, gowy kep bilen. Onda men seň adamyň palanyň men dosty Allah üçin diýipdir. Onda hormat bilen aýdypdyr. Bir zähmetkeş ärim odun ýygnamana gitdi diýipdir. Iki dünýesi abat bolsun ol bendäň diýipdir. Zähmet çekýär halal çöregiň yzynda diýipdir. Heý gowy edepli, hormatly, terbiýetli gowy adammyş, gowy zenanamyş. Şo kölgeräkde gowy ýerde gözleşde otur inşallah soňurrak sag-amanja geler inşallah diýipdir. Gözleşipdir, dosty gelýänmiş. Emma bir gezek odunlary arkasyna alyp gelýänmiş. Şir ýokmuş, arslan ýokmuş. Şiriň arslanyň üstüne ýüklär ýaly. Arkasyna alyp gelýänmiş. Oň öýe gelenini golaýlanda, golaýlanda salamlaşyp, düşürişip, naharyň başynda-da zenanasy gowy kepleri kepleýän bolmaly ol otagdan. Howlukmançyk iýeweriň, palan edeweriň, gowy kepleri, edep kepleri aýtýan bolmaly. Oňam bir dosty, Aý, dostum diýipdir, meň-ä pikirim harap boldy diýipdir. Nämä pikirim harapdygyny bilýäň diýipdir, özüň açyklap aýt diýipdir. Belli zat diýipdir, öňki gelemde diýipdir, ol yzagoý zenanaň, ol şir arslan seň odunyň getirýär. Bu gowy heleý bi näjüre boldy diýipdir, şu öňki zenanam şu näme boldy bi diýipdir. Onda ol öý eýesi aýdypdyr, Ýa ahy diýipdir. Kuntu sabiran ala tilke şirsa. Ala şumiha we taabiha. Ah, fesahharallahu azze we celle li el-esed. Sümme tuwfiyet. Fetezewwejtu hâzihi saliha. Fenkata'a anni el-esed. Onda öňki öňki başga zenana bi däl diýipdir. Zalym biterbiýet zenanady diýipdir. Hudaý üçin sabr edip oturdym tä dünýeden geçdi diýipdir. Öldi diýipdir. Dünýeden geçýänçä şyň yzasyny Allah üçin sabr etdim diýipdir. Emma şo sabryma Hudaý maňa kuwwat berip, maňa keramat berdi. Öýüň daşynda iş etjek bolsam, agyr ýük bolsa arslany meň hyzmatymda goýardy şir diýipdir. Daşarda meni keramatly etdi diýipdir. Ol zenana aýryldy, öldi. Ine Allah Taala bir edepli, hormatly, salyh zenanany meň zenanam etdi diýipdir. Bir salyh zenana bilen nikalananym bäri ol arslan-da gelenak daşarky keramatym-da aýryldy diýipdir. Ýagny ynsan sabyrly bolsa, ynsan rehimli, hormatly bolup bilse, Allah ony boş goýmaýar, başga ýerlerden keramat berýär. Müňlerçe ynsanlar, ýa niçe hala zenana äriniň kynçylygyna sabyr edip, mert bolup gezip ýörendir, özi meň sesimi eşitse heýwere gowy bilýändir, kän ýerlerde Allahdan keramat görýändir. Gerçi görnüp duran arslan gelip, arkasyny diräp oduny çekmese-de, arslandan gowrak, arslandan süýjüräk gowy-gowy zatlar Allah oňa ýürek kuwwatlyk berýändir. We şunuň ýaly-da, yzaboý zenanaň yzasynyň eteginde, onda-da sabyrly bolup, mert bolup gezip berende bolsa mydam keramat görýändir Allahy Züljelaldan. Bir-de bir külli bir yhlas, sabyr bilen mert bolup ärini ýa zenanasyny saklap ýörenler üçin bir kuwwat bolsun diýip ýetirdigim bolsun. Allahy Züljelal ýaşaýşyňyzy nur edip hormatdan doly etsin. Bir Alham üç Kulhuwallah okap, il-gün watanymyza ummeti Islamiýa haýyr doga edeliň okaberiň.